devam ediyat. Awa. Bizim aramızda ina hakikaten şutayda Van Damme mengdiyen. Awa. Van Damme mengdiyen? Bizim aramızda Kerim var. Çapak çaralın. Aydayadın. Kim Kerim? Kerim harlı mı? Aydayadın, qaydayadın diye. Kerimcan. İki mikrofonu var. İlk bilen atawol dilak yerlin. Emmağda salamu aleyküm geçeceğiz. Spasiba çağıranız. Fırla o dikarya vaka oturan ya Rabbi. Hakikaten am. Eten rev düdüngde ne ediyordun? Yani prosta şeyde gurlap. Yani şey gurlayan bollu rap bolyame. Sadık Ilhammer şuna bağlı. Sad alhamber ya sana. Başka ne emedat alhamber bilya? Pul. Hekke yaldırmıştın yanından öz istoriyasını gurrun vermeyi. Hekki durmuştun ya. Yakın daşarda görüyen zatlı. Yok man sevuden yanman nela. Bergin madığını bilyana. Onunla sen sağaptalığında oturan çoğlan mı? Duruşu bilen sen için ideya. Harafa. Son 14 tom bir kitap yazarlık ideyası var. Sana gurrun versin bir albüm çıkar. Öz yazar öz var adı. Şeyle mi? Yettik. Vallahi onu diyecek bolyanım ünleme diyadın Kerim sen bundan ön. Kimdin sen Kerim yok? Ön ay обычно adam Yok bolman da sen ön hayvanlık deyip yok düşünüyorsun o. Kerim diyecek bolyanım ön gurnun oktun da. ön me bilyasaydım. Oho. Yani şoma adam aycadı ya. O vat aydam oktumda no где-то %60% estrada aydımçılan tekstlerini yazıp Sen berýär. hem semeyini bilsin battı mı ne mi olur? Dur. Eşitiyen mi? Aydım ne açı 80% dedin mi? 60%'ına. 60% bağışları tekstini yazıp berýän eken. Ay ne ettin ay? Awu. Mesela- Ondan bir gün näme biri pulunu vermedi mi? Ondan senen bir zada qahar edip ödün aytmaly boldun mu? Ayda mı? Edil gahar aydam ok yani. Nämçe Qowdat dörende näme üçin ile bereýin özüne Awo. metik görýän. Gow edip ýazýarlar goşgyny. Keşa. Ýöne ne bir goşgyny gow edip aýdyp bilen oklar diýip öýde aýdyp şoň üçin aýda öýdüň bolup durýdy ýa. Kesa. Nämçe Kerim dip gülli aljak adyň ma? Nämçe kim daqda aýda ýadyň? Onu hiç kim dakkanok ol at derle fişka. Näme aýda öýdüň, mäňçe gele öýdüň, gide öýdüň, otura öýdüň. Tura Ayda yolun değil yani sen hemme zadılan polya brat. Ha. Любой zadı tadı eşik aldın ne el gel işte ayda yolun. Ha. Aydım yazdım brat ne el olup dur ayda yolun. Любой zadı. Bergin ma? Berä ýadyň diýseň näle bar? Başta karz alma yolun brat. Neme çar? Kerim. Aytmışlarına göre sen Liboy Bita Gönü düdüp bilýän şolar ýaly bir adaryonny çağa Hudaý tarapyn şolar ýaly berilen çağa diýip eşitdim da. Ön has qovudu yani bu at qarraşdyk mı näme peseliä olukyp. Şeýle mi? Ondan. Bolýa men bir şeýle agdym bilen bit. Yine meni görmeli garı ponna meni garı kolla meni barla bolla key ponna kulpey kuna el bular meni bular mil huma döndürmege makula razum bile parkura ey Hit yapıyor dinge natural Hip hop in a zigzag dinge zigzag bile mele bitar pere mitan meni itan goda ilman goda yandım men Karamada mada karamanga yadamada karalaga tanamada vada saza malı melhem Chicago derdime melhem Chicago berayadın näme berdim? Ye. Chicago derdim emmel. Yani men diňe şo ýerine düşündim brat. Bolmol saz Sen men nakalla tamam kapot kapot macam anda komod. İngilizce mi kadydym men ha? Nakaman tapol Tamam nakan. Yo, Chicago arasın. Yo şu at yöne moda şolar ýaly. Yo, Murat Molla dik eşitdim, düşündüm. Chicago eşitdim. Hawa yo yöne realne görýärmi? Hakykatdan men aýyna mana madýan. Yöne bu sözler aýtyp gidýär. Inni bir bize hakykatdan bir men ýene bir aýratyrlyk var şolaglaryň. Aslında rapperler bilýärmi? Umumman plus aýdýada gidýär. Yöne şu baran ýerine diňe minus goýup hakykatdan hem şol aýdýan aýdymyny Живой idea. Oh. Häzirem bir
täze çykaryp beren täze gelecekde näilli bir täzelige garaşmalymy? Sen Yok, tomaşaçylaryňa näilli? Näme aýdym? Edil Şuat garaşylýan zat iki sanak proýekt. Biri duet. Oje 10 ýyl bäri gatnaşan olanım. Maňa emmegiňem tanýan Serdar Agaly bilen. Aha. Ola bir ibrim solny Aýsaw diýip. Aýsa. Aysa. Inni sen bir de haýtyny aýtyp berjek, brat. Aýsaw. Aysa. Sa. Ananna, çapak salaly. Aysa diýdir. Awa, gel brat, gel. Gel. 1 2 3 4 bayahan. Kömek gerekmi? Aysa diýip durmalymy? Ya salam aleyküm gulyalı söysün her kim seni pulyalı neciz Zonyalı ina zonyalı sana beri canın bada deyip dur Kepe canın kepe gelip dur Kıyvat kem temperip dur O da sana dine keyif verip dur Sana için respect to the what's up Respect to the what's up Respect to the what's up Bolon mol şunu I saw I saw I saw I saw. Yeah. Salam aleykum nail görüp yadamadın yen seni dörüp degen göz kör etti keri eyelemde törü I'm sorry meni başılan men bellisin evveli başılan Köp sadı gördüm karşımı yakyan meni yamanı yakşılan Son için respect to the what's up Respect to the what's up Respect to the what's up Bolon mol şunu I saw Sağ. I saw Sağ. I saw Aman. Koy yap. Şäşta goý hökma. Salam aleykum arma barwol ölmede yetmede barwol yer sırtır hemişe wawol I sawol dinge tik tokta göçeli oğlancak dinge deyip topta yanımda molla bir topta blokta kılığım hemmede blokta Şoň için respect to the what's up Respect to the what's up Respect to the what's up Chicago I saw Hey aman Ya koy. I saw. Hey, katılyan yetirmek. Öçür. Gow duet boljak eken ýa-ýa. Aysa. Ay edil. Bundan öllerde talp bolmaýa. Bratkam. Sağ. Zaten çapak salaly. Спасибо. Hayda. Kesa, awa. Yo, bir de ayda öýdüň diýip bir de aýtdyrma döýde aýtdy. Näme de bolsa, ene. Malades, ene. Şoň üçinem gow görýänler, oglany.